Salowaleýkim Sapar aga. Salowaleýkim watandaşlar. Salam Halmyrat watandaşlar salowmaleýkim. Buýur Halmyrat sendendir. Bu gün ýerimizi üýtgetdik ine kamerany täzeledik. Bir üýtgeşiklik bolsun diýip. Aha tüweleme. Düşümlisi bolsun näme diýeň başga. Sag bol sag bol. Eýýäm Sapar aga Men şu gün uzakly gün jaň edip, hawa, ýerli-ýerden, ýurduň içindenem üç-dört ýerden habar geldi. Daşyndaky ýazyp oturanlar bar, Türkiýeden bar, ýene bar, Orsýetdäkiler bar. Başga döwletlerden ýazanlar bar maňa jaňlaşyp, hawa, Sapar aga bombany partladypdyr diýip. Nämäň bombasy? Bilemok şol ýene bir türk žurnalistine interwýu beripsiň. Şo barada gidýär gürrüň. Men bir başyny açyp seretdim, görsem ol bir sagat 45 minut, onsoň menem öýde däl, o taýda-da internet ýok. Bolýar diýip, ondan şol bäş-on minut seretdim-de, ýüzleý, ondan şeýdip goýaýdym-da. Ýöne jaň eden adamlar aýdyp dur, ine şular ýaly gaty uly täsirli boldy diýip, Ony adamlar oba ýurduň içinden gollap çykyş edenler bar hem salam aýtdylar saňa, onam aýdaýyn. Sag bolsun. Hawa. Senem senem gözläp ýör. Hawa, maňa diýdi Halmyrat aganam tapyp ber. Üç bolup ekrana çykaly diýip. Hawa, ol sag bolsun. Ol oglan maňa ýazypdyr. Men ýöne o şo günler gepläbilmän oturamsoň, men oňa jogabam beribilmedim-de. Näme? Bular ýaly işde howlukmak gerek dälmikä diýende, toýa garrama ýok diýilşi ýaly, haçan çykyş edemizde gelişmän dur. Hawa. Bolýa, hana sen çykyş edipsiň, hawa. Ýöne meňem aýtjak zatlam bar, elbetde. Sapar aga, bu ýeme-dä ýaşuly, bu bir syýasat diýlen zat bir oýun. Muny daşyndan oturyp synlamaly-la, ilkibaşdan şulaň näme etjek bolýanyny bir bilmek üçin, bir baha bermek üçin. Men üçin-ä düşnüklidi, bular näme üçin, kimiň, nirden, näme üçin getirilenini-çe. Agzyny açmaka içindäkiler görnüp dur-da. Ýöne halkyň düşünmegi zerurdy şu zatlara. Bir topar aýdýar, ine, şular geldi bol, ara bölündi diýýär. Bir topar aýdýar, siz barmaýaňyz şularyň ýanyna bol, şular bilen biregiň zat bol, ine, agzybirlik ýok diýýär. Men aýdyp gelýän, biz bir 30 ýylyň tejribesinde bir gezeklik bir goýuň biziň öz etjek işimiz bir ýeke gezek bu dünýede edeli özümiziňkini. Ozal diňläp biriniňkini edip başga planlara goşulyp ine 30 ýylda halkymyzy biz diktaturadan çykaryp bilmedik. Geçen gaty agyr ýolumyz bar bu meselede. Ýöne Şu günki bolup duran ýagdaýy sen ine öz bilşiňçe aýdypsyň, ýöne meňem öz görýän hakykatym barda, ýöne men muny häzir bir birazjyk seň çykyşyň ýatyşsyn bir bir bäş-on günden soň, bir hepdeden soň ondan men başlaryn bu zatlary. Sebäp meňem aýtmaly indi ýerim, wagtym geldi diýip düşünýän-de. Sebäp Sapar aga görýäňmi şunça sekiz aý, dokuz aýlap maý berdik hemme kişä. çykyş etmäge. Meň sahypamda-da, seň sahypaňda-da. Bilip otyrys kimdigini. Özleriniň linklerini goýup, özlerini şol biziň üstümizden, biziň sahypamyzdan reklama edip goýatsynlar. Olaram biziň Watanymyzyň aýdaýly bir graždanini. Men olaryň hiç birini döşünden itemok. Ýa aldylar şular ýaly etdiler, indi Ýa biz bilen başda dost diýdiler, ýaşuly diýdiler, hormatlymyz diýdiler, indi yzymyzdanam ine iki sany garry ýa maňa diýen neme näme diýýär, garry towuk diýipdir ol neme Angliýadaky bolýa. Ine, indi şular ýaly düşýäňmi bir neme barda türkmençilikde indi şägirdem ýetişenden soň halypasyndan bir ak pata soraýardy. Ýok, bizde pata soramak ýok. Gaýtam üstüňden bedreläp goýýarlar. Etjegini edendiler, atlaryny çykarypdy. Bir on sany adam tanýar diýip, indi bizem indi lider diýip ýörler. Aý bolýar. Bu zatlar hiç men ýöne aýtjak bolýan zadym, Sapar aga, siz şu gün şol şo beren interwýuňyz bilen men pikir edýän, adamlaň maňa jaň edip ýazan zatlaryndan çen tutup aýdýan. Indi şol hem her bir zady saýhallaşdyryp, şol ýaňky küşt, küşt diýmeseň tagtasynyň üstünde her figurany öz ýerine goýupsyňyz-da. Bolýar ýaşuly, siz şony eden bolsaňyz, menem onsoň ol figuralaryň. Nädip çykanyny, näme üçin edýänini ony halka indi aýtmaly ýeri geldi, onam aýdyp bermeli. Sebäp mundan aňryk gitse, ondan soň görüp otyrsa ýurduň içinde nämäň taýýarlanýanyny. Ony halka aýtmajak bolsak, onda biz näme üçin halkyň öňüne çykdyk? Halkyň özi düşünermikä diýip garaşdyk, görýäs weli bular şu ýalan gürrüňler bilen, ýalan işler bilen, ine gykylyk galmagal bilen edip oturan işleri şo, sebäp bulaň bilýän zady halkymyzyň bir ine bilim ýetmezçiligi bardy-da, ol öňki birinji diktatordan miras galan. Şony ulanjak bolýarlar. Bolmaz ol indi. Men şony aýtjak boldum, sen indi Sapar aga şol şu eden çykyşlaryňdan özüňe galan täsiri, hä, ondan ýenem bir zat aýtdyr, şu Sapar aga şol öňe türk bilen türkmenini garyşdyrdy, ol ha türkmençe aýdan bolsa has bize düşnükli bordy diýýär. Hä, bor, bor. Indi bolmasa gysgaça etdi, ile-de aýdyp ber, menem adamlar bilen deň hatarda gysgaça tezisleýin diňläýin ýaşy mümkin bolsa. Ýok, ol ýaňky üýtgeşik zat neme etmedi. Öň hemme kişiňem bilip ýören zady, ýöne üns berenok-da. Ýaňky media bir ýaragdyr. Indi bu ýaraga öwrüldi-de, uly ýaraga. Öňler biziň döwrümizde bundan on-on bäş ýyl bular ýalak mümkinçilik ýokdy. O ýaňky media bir taraplaýyn işleýär-de. Kimiň elinde neme bar bolsa, şolar garasyna gara diýýär, gara bolýaň, ak diýse sen ak bolýaň. Sen gowy adam diýse gowy adam bolýaň, erbet adam bolsa erbet adam bolýaň. Onnoň islänler palçyk çyrşap bilýärler. Ýörite bir süri metodlar bar. Indi bu kiber neme diýip ýörite bir näme diýen otrasl ýa-ki pudak boldy. Uly. Nä men mysal getirip bereýin. Orsýetde trol fabrika diýip Ýörite eýýäm onuň adynam goýupdyrlar-da. 11 müň sanak trol bar-da. Orsýede işleýän, KGB-de uprawlýat edýär-de. Onnoň Orsýet diňe özi üçinem däl, töweregindäki ýaňky wliýaniýasynyň aşagyndaky ýurtlara-da Onam monitorit edýär-de. Gerek bolsa goşulýar, gerek bolsa neme edýär. Biz muny bilýäs, şonuň üçin hem türkmençe başladyk-da bu zatlara. Ýöne türkmençesi hem orsçasy neme edýänlerem bar. Onnoňam bulaň spýaşşiýe ýaçeýki diýýär-de. Ýatan nemeleri bardyr. Kän. Entägem çykar orta, üýtgeşik-üýtgeşik zatlar çykar. Owa. Bular ine şular ýalak demede hüjüm edýändirler. Per tüýtlek demede. Biz ine 50-60 sanak trolluň nemelerine çenli bilýäs. Ony nemeden ýene-de täze akkaunt açyp girýärler, neme edýärler. Orsýetde bar zat şoň mini görnüşi, kiçiräk görnüşi. Ýagny Türkmenistanyň KGB-sinde-de bolmaly, bardyr. Bardygynam bilýäs. Ondan güýji ýetmese, orslaram podklýuçat etmeli, ýagny kömek soramaly. Bu-da kiber bezopasnost diýilýär-de. Ondan gol çekilen zatlaram bardyr. Umumy howpsuzlyk ýalak howpsuzlykdyr bu. Ine, şoň şoň üçin ine bu zatlara halkyň dogry düşünmesi gerekdir. Men kän bir atlaryny ýazman komment ýazanlara kän ünsem beremok-da. Näme ýazsalaram şo bol, ýöne oglanlar bilýär bu nemeleri. Blokird edýär ýa başga zat. Bulaň oýunlary belli. Ýöne Türkmenistandaky realny ýagdaýda Berdimuhamedowy indi rashoda berdiler. Ol görnüp dur. Žadany madanam berýärler. Oňa-da yrza. Ýaňky Öz adamlaryny goýmalyda şu taýyk. Ýene-de gowja diktator goýmaly. Ýöne režim düýpli üýtgemeli däl. Plan şol. Ony etmek üçinem ýörite çyndan, çynlakaý. Oppozisiýa bolup şony legitimizird etmeli. Bularyň plany şol. Onam ine görüp otyrys. Ýaňky ähli spýaşi ýaçeýkalarem galdy. Ol her posolstwoda nemede bar-da. Türkmenistanyň içinde ikide biri şugulçy bolsa, daşynda-da şolar ýalak bolmaly-da. Ol başgaça bolanok. Şuňa-da Orsýet öz nemelerine, ýaňky on bir müňe ýüz millionlap, millionlap neme gidýär-de, dollar harjaýar-da. Olar şu her nemede, ýaňky komment bilen näme ýazmalydyklarynam bilýär, neme etmelidiginem bilýär. Onnoň şony haýsy döwletde interesi bar bolsa, şolar bilenem işleş neme edýärler-de. Zatlar günde monitor edilýär-de. Ine, bize biz başladyk, buň nähilek başlanynam özleri bilmedi, bizem bilmedik. Ýöne başlady. Onnoň çäre tapman kän horlandylar. Onam gürrüň berýärler. Sebäbi sebäbini bilenoklar-da. Burada nädip oýandy diýýärler-de halk. Ýöne oýandy. A buňa täsir etjek bolýarlar, ol bolanok-da. Ine, 30 ýyl ýatan halk birden oýanýar. Nädip oýananyny entägem düşünenoklar, indi düşünip başladylar. Ine, şu iki sany garry töňňäni ýok etseň, ýene-de ýatar diýýärler-de. Biz ýöne bir wesile. Bir topar faktlar bir ýerik üýşüp neme etdi-de bu zatlar. Bizem bir wesile bolduk. Ýagny dogry wagtynda dogry sözler çykandyr ýa-da ekrana zamanynda çykandyr. Koronawirus bilen bile biziň dogum taryhymyz şu näme prosesiň dogum taryhy koronawirusyň dogum taryhy bilen deňdir. Indi Türkmenistanyň ýagdaýynda Berdimuhamedow oýnan ol kart eýýäm biti. Buny aýyrmaly, özlerem düşünýärler. Ýaňky kuklowodlar gaty gowy bilýärler, olar samsyk adamlar däl. Ýagdaýy gaty gowy zondirowat edýärler, monitorit edýärler. Içinem görýärler, daşynam görýärler. Buny aýyrmaly. Nädip aýyrmaly? Bu halk oýanansoň halkyň öňünde durjak zat ýok-da. Buny nädip ýaňky şuň wektoryny üýtgetmeli ýa-da şuň tizligini kemeltmeli-de. Birden neme etmez ýaly. Ony etmek üçinem bölmeli, hökman. Bölüp, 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 soň o birleşenlik gygyrmaly. Birleşersiň, olaryň içinde ýaňky tokaý ýananda, pažar söndüriljek bolanda, şu nemäni krug neme salmaly-da, bir daşyny birek-birege ýemeder ýalak krugyň içine salýarlar-da. Şondan onuň içine neme edýär. Ine, bulaň plany şol. Indem birleşelilik gygyrarlar. Oň gygyrybam ýörler, köpden bäri gygyryp ýörler-de. Hä, şular bilen birleşmeli diýip hasap edýän bolsaňyz, ine, KGB bilen birleşen ýalak-da. Owo. Birleşeliň. Ine, mesele şo taýda. Ine, ony ýaňky Buny 25 ýyl opytymyz bar, Halmyrat. Bularam synlap gelýäs, nemedik gelýäs. Ondan bulaň džurny nemeleri bardyr, oppozisionerleri bardyr. Ondan aýlykly oppozisionerleri bardyr. Ine, olar ýüzünem görkezip bilýändir. Gyssansalar Aşgabada gidibem gelýändirler. Ýaňky enesini, atasyny görübem bilýändirler. Olarda hiç bir neme ýokdur. Ograniçeniýe o tarapyndan. Ine, o ýigidimiz 29-unda Aşgabatdady. Maňa habar gelende, bularam adam, bularam biziň watandaşymyz, bularam düşündirýän, düşünýändir ýagdaýa diýip, özlerine maý berdik, özleri hiç zat diýmedik. Görýän bolsaň, eger-eger. Ýok, dogry. Hawa, ha, nämediklerini görkezsinler, neme etsinler. Ondan indi gördük. Bunu ne aýdyp berdik, düýn aýdyp berdik. Entäk buň yzam bar. Diňe buň bilen gutaranok bulaň oýny. Ýaňky kuklawodlar bu samsyk adamlar däl. Olaryň oýny çylşyrymly, akylly. Olaryň opyty bar. Bir sürü adamam şondan çörek iýip otyr. Bu režimi beýle golaý berjek däller. Üstüni üýtgetjek. Gowja diktator geler. Bir ýyl, ýarym ýyl aýlygyny köpelden bor, un berer. Bir az erkinräk eden bor. Bir gowulanýan ýalak eden borlar. Berdimuhamedowem gelende şeýtdi-de. Hawa. Soň ondan ýene-de öňki öňki ýagdaý, oň gitjek ýeri ýok. Olar nemesem bilýär, şu iň soňky türkmeniň iň soňky şansy şu. Türkmen öňem bir sapar aldandy-da. Ýöne halk aldanasy gelýän bolsa, bunu karary halk berýär-de, biz bermeýäs. Biz ýöne aýdarys, ýagdaý şeýleräk. Şonda Sebäbi halk hakykatdanam birleşdi. Özem türkmeniň taryhynda soňky 100 ýyldan gowrak, 130, 140 ýyldan bäri birinji sapar ne biz bäş welaýat bir halk diýip hakykatdanam şeýle aýaga aldylar-da. Özem şoňa düşünip Indi bir gapdaldan hä biz bolmasa Özbegistana geçjek diýip gygyryp ýörenem tapyldy, hä, arasynda. Hä, görse, ony halk iýjekkä edil şu wagt. Ondan yzyny oýnadylar. Hawa. Bu ýagdaý hemmejesi ýa olar çöregi ýeňsesinden iýmeýän bolsa bizem çöregi ýeňsämizden iýemzok Halmyrat. Zatlaryň hemmesi görnüp duran zatda. Bilýän üçin. Ýöne halka aldanar, aldajagam borlar. Sebäbi şu nemeden nemlenýän gatlak bar-da. O-da az däl. Az däl. Soňam eli gana bulanan kän. Olara-da ine şular ýalak düýpli üýtgemesi peýdasyna däl-de. Ýa wagt geçmelidir, hemmesi bardyr. Her kimiň az-kän gorkusy bardyr. Olaram boş adamlar däl, okuwly, sowatly adamlar. Ýaňky sen lýustrasiýa ediljek diýende ýöne syrtlaryna köz basylan ýalak bolýar-da. Siz kim illýustrasiýa eder ýaly? Ine, lýustrasiýa eden döwlet üç sany pribaltik döwleti, Halmyrat. Bilýän, O taýda-da ýagdaý gowudyr. Başga on bäş respublikanyň hiç birem lýustrasiýa etmedi, hemmesem ine çilesini çekip ýörler. Şo lýustrasiýa edilmän, Ýagny partiýaň, KGB-aň roly şoňa baha berilmän ýurdy düzetmek mümkin däldir. O mümkinçiligi bermezler. Ine o Pribaltikada şo lýustrasiýa başlandan sessiz şeýle bir kän adam ýöne bir gijede çemodanjyklaryny ýükläpjik giden gaty kän adam barda. Ol ýöne zawodda, fabrikde işläp ýör, ýa bir ýeriň nemesi, brigadiri, ýa hojaýynjygy neme, hiç zat etmedik ýaly adamlar-da. Ýöne gaty kän. Men neme Litwadan bilýän-de. Biziň nemelerimiziň. Tanyşlarymyzyň goňşusy bardy. Gürüm-jürüm. Bir gijede diýýär. Ana, bu ýagdaý şeýledir, biz hökman lýustrasiýa-da etmeli, taryhymyz bilen hem ýüzleşmeli. KPSS-iň roluna-da baha bermeli. KGB-nyň arhiwlerini açyp, muny halk bilmeli hökman. Kim barsa-da, ol nemelikde däl. Ýagdaý şolar ýalak, bulaň gorkulary, gorkar ýalak zat bar-da. Başdan bellidi-dä şular ýalak zadyň boljagy Sapar aga. Sebäp lýustrasiýa diýlen zat ol bularyň hemmejiginiň eden jenaýaty üsti açyljakdy. Bir, ikinjiden, ýaňy sen özüň belläp geçdiň, ol köpüsiniň elinde halkyň gany bar. Indi MHM-iň işgärlerine diýip aýdýan-da. Hawa. Bir zat ekranyň öňüne gelýär, seň ekranyň Diýmek, biziň howalamyz salkyn, öýüň içem ýyly. Meň öýüm ýyly, ýyly öý-dä. Odun ýakamogam welin, gaty ýyly siňekler gelýär. Halmyrat, meň neme. Mende-de bir bir zat uçup ber diýen, siňekmi, çybynmy? Laplandiýada siňek näme? Siňegem bar, çybynam bar, item bar. Indi şon bagyşla sözümi böldüm bol. Ýaňky şol indi görýäň bular şol eli ganlylar bilýär. Bulara halkyň bagyşlamajagyny, bulary adalatly sud bolsa jezasynyň beriljegini. Indi olar öz janyny halas etmek üçin şo režimi saklap galmalylar. Indi režimiň başyndakyny çalşyp, ýöne şol köküni saklap galmaly. Oňa-da kim kömek edip biljek? Şo ozal Türkmenistanyň ähli baýlygyny, ýerasty, ýerüsti baýlygyny deger-degmezine, käde mugtuna çykaryp ýören döwletleriň wekilleri ýa ýolbaşçylary ýa olaryň ýörite organlary. Başga hiç zat däl Sapar aga. Ol düşnükli zat. Ikimize-hä düşnükli kimiň näme rol oýnaýany. Ýöne şu zatlary biz halkyň çözgüdine goýduk-da. Halk bir otursyn, pikirlensin, görsün, düşünsin, bilsin. Bilmän hiç bir işe ýapyşmak bolanakda. Onsoň ol ediläýende-de onsoň ne peýdasy bar, ne höziri bar-da ol işiň. Bilmän ýapyşylsa, bilmän edilse, şuny bilip etmeli-de her bir etjek işiň. Menä şoňa garşy geldik şunça aýlap. Halkyň düşünjesi ýetende hiç zat bolman, ýaňky uly bir gykylyk ýa neme bolman, nä Pribaltikada halk el tutuşyp 650 kilometr, 670 kilometr daže. O şu žiwoý koridor adamlar el el tutuşyp Zynjyr bolup durdy. Zynjyr boldular-da. Näme ykbalyny şo üç Baltika döwletiň ykbalyny şolar degişdirdiler-de. Hiç nemesiz bolmasa bular prowokasiýa-da etdiler. Ýaňky telebaşnýany tankly, zatly neme edip. Wilnýusda. Wilnýusda. I şo wagtlar ine Sowet Soýuzynyň edýän ritorikasyny taryha yzaýlap telewideniýesiniň, gazetleriň ýazan zatlaryny ine analiz berseň, ine şu günki ýalak nemeler çykar. Ýaňky orsuň üýtgeşik tapýan zady ýokdur. Şo köne nemedir, kopirkaň aşagyndan kopýalanyp çykarylýan zatdyr. Buny biz ýaşlar bilmese-de biz buny gaty gowy bilýäs. Ine, şu DWT barada gürrüň etdik-de. Şulaň politteknologlaram bar. Pulda-da ograniçen däldir. Edýän her ädiminem bilýär. Geplerinde, gürrüňlerinde bir şaýa deger ýalak many ýokdur. Ýöne günde o tarapdan, bu tarapdan bäş minutlyk, üç minutlyk neme ederler. Ýaňky halky napryženiýede saklamaly. Bir zat edýän ýalak görkezmeli. Şu Populizmiň nemeleri ýöne ýaňky geplerini sözlerini diňläp göräýdä. Aňyrsynda hiç zat ýokdur. Ýöne şuny etmeli. Özem biz näme etsek şoň kopiýasyny edip başlarlar. Näme edäýin, şoň kopiýasyny onam onam razmnožat edýändirler. Ol ýaňky polittehnologiýa nemesi, priýomlary. Dogry. Biz käte şony synlamak üçin näme diýýäs, biraz passiwlaşýas welin, olar aktiwleşip başlaýar. Görüp otyrys-da. Şony görmek üçin. Ine şu adam köpüsini bir gaýyga mündürdik. Onam bilgeşin etdik. Münsünler diýip. Ona mündüler. Onam görersiň, o gaýyga ýene-de bir sanak münjek bardyr. Çykar, ýene-de üç-dört sanak. Bulaň ýatan ýeçeýkeler bardyr. Spýaşiý ýeçeýke diýilýär-de. Özem köpüsi ýaňky Türkmenistanyň üçin üstünden geçen nemelerem çykyp başlar. Biziň Eýran soýdaşlarymyz bardyr, Owganystandan gelen soýdaşlarymyz bardyr. Türkmenistanyň üstünden daşary ýurda çykarylan Eýranlaň hemmejesi ýa Owganlaň diňe KGB-niň kontrolynyň asagynda, şo kuratorstwalaryň aşagynda daşaryk çykmaly. Olar diňe ýaňky Türkmenistanam üçin işlänoklar, Orsýetiňem nemesi, spýaşiý ýaçeýkalary gerek wagt ulanýarlar. Bularyň köpüsi näme üçin ulanýanlarynam bilenoklar. Bular ýöne informator bolmalylar ýa-da şular ýalak nemede bir aktiwizird etmeli. Men bu eýranlylar bilenem kän gürleşdim-de. Bularyň hemmejesi bilen neme diýen. Şularyň hemmesem ilki bilen ýaňky şu Tude partiýara öň Sowet Soýuzy kurirdi diýýärdi. Nemelerem konsultantlaram şulardyr. Ýa Eýranyň işçi partiýasy. Hawa, hawa, biziň Orazymyz şolar ýalak, şolaryň işi şol. Men Oraz aga bilen kän bu zatlary maslahatlaşýardyk-da. Gürleşýärdik, pikir alyşýardyk. Tarla traktorym diýip, ol Gürgen radio stansiýasy bardy. Bilýän ýadyma düşýär. Hawa. Ondan bular Türkmenistanda bir iki ýyl saklanyp neme edilen bar, dört-bäş ýyl neme edeni bar. Okuwda zatda neme edip, o Türkmenistanyň içinde-de ulanýarlar. Hawa, bulary bilinmeýändir öýtmesinler-de. Ol ben oppozisioner diýip gygyrany bilenem neme edip ýörmäň. Ine düýejä zat diýmäň diýip kommentariý ýazypdyrlar-da. O zat diýjek däl bolun ýöne özi ilki bilen ýaňky biraz ýaňky bu zatlar edilende ýa gaty gizli edilmeli-de. Maý aýynda Waşingtondaky posolstwoda Ýaňky şoň ýygnaklaryna, konferensiýalaryna, zatlaryna gatnaşyp, wäbe-jüýbe bolup ýör. Şu maý aýynda. O ýandan bär bär tarapda-da gygyryp otyr sen näme diýip. O Mana bulaň işleri şolar ýalak. Ol men akja guzy diýeni bilen hemme kişi guzam bolup bilenok. Bir zat edilende KGB-de ol neme zat däl. Kylpyny, ýaňky nemesini taýynlap edýär-de. Ana gaty görmesin inimiz. Ha, biz maý berdik. Açyk aýdyň. Öz taryhlaryny aýdanda-da 90 prosenti Uýdurma. Türkler uýdurma diýýär-de. Ne? Ýagdaý şeýledir. Öň näme işleýärdiňiz? Öňem siz bardyňyz-a. Ine, ýaňky şol Döwetag iki sanak nemesini alyp gördi. Ol eýlekäre ol ol boş, ony temno oýnaýarlar, oňa wynujdenny sebäbi Ubeşşi almaly, oň başga ullakan nemesem ýok, ýöne oppozisioner bolmaly-da. Şu ubeşşi aljak bolup oppozisioner bolup ýörenem kändir. Ubeşşi sözüni türkmençä geçireli, gaçyp atalga almak üçin. Hawa, gaçyp atalga almak üçinem bu zatlary O gyzjagazam şol. Gyzjagaza Türkiýe üçin bereli diýýärler, ol ýok diýýär, men Ýewropa gitjek diýýär-de, Ýewropada otkazat edýär-de. Owa, şol düşen güni men telefon etdim, gürleşdim. Hiç problemi ýok diýdi, goýber diýse goýberýäs, ony ýöne bular bu proseduranyň içine saljak bolýarlar diýdi-de. O prosedurasy näme, şo gaçyp atalga almak üçin-de. Onnoňam şu gykylyk ýöretmek üçin, buňam neme PR bardy, şu PR-ny etmek üçin. Piarynam etdiler hemem halky biraz yzyna tesmeliler. Ullakan nemesi ýok. Onam nä gündemden düşürenoklar. Şoň ýaňky syýasy nemesini gysyp almaly-la hemmejesini. O gyz hiç wagtam iberilmez Türkmenistana. Ony şo günem aýtdym men, şu wagtam aýdýan. Buň üstünde nähili piar etjek bolsaňyz ediberiň, maýyňyz bardyr. Ha, Ýewropadanam UBŞ gerek bolsa ine Halmyrat o jigimiz ýazyp aýtda, Şwesiýadan nemeden bolsa bizem kömek bererdik. Biz ýüzlerçe adama biziň adymyz bilen apa neme UBŞ alan adamlar bardyr. Hawa, şu taýda ýüzlerçe adam hawa Şwesiýada şol oturum aldylar, şu taýda gaçyp atalga aldylar. Näme Arza hemmejigine-de kömek arzasy. Men şu taýda özüm eden işlerimizi aýtmaýyn, men häzir siz aýdyp gutararsyňyz, men bir hepdeden soň indi men aýdyp başlan bilen nämesini nämedigini Sapar aga. Ýok, näme şu wagt nemäň çlenleri bar, neme Mälik, Mälik familiýasyny aýt bir Mäligiň. Şwesiýadakymy? Hawa. Amanow. Hawa, Mälik Amanow. Maşgalasy bilen gelende men özüm ýaňky 300, 400 kilometr gidip, hawa, mollalaryň müftüsini, ähli ýaňky Şwesiýanyň korolyna çenli aýaga galdyryp, şolara asyla berdik-de. Men özüm adwokat tutdum Lena. Lena Isakson. Hawa, Isakson. Lena Isakson. Hawa. Baryp üç-dört sapar, o-da gaty gowy gelin, çagalary çuwalary bilen gidip bile şo taýda. Özüň bilýäň-ä, Halmyrat. Hawa. Ana, şo-da şo çleni, özem şo-da spýaşiý ýaçeýkalaryň biri. Hawa. Özem tejenli oglan. Hiç nemesi ýok. Özem pukara oglan, ýedi-sekiz sany çagasy bar, nemesi bar, biz şol çagalaryna köçä zyňmasynlar diýip kömek etdik-de. Başga-da ýüzlerçe biz adyny bilmeýän nemämizem bar. Bize adymyzy berýärler, onuň bize jaň edýärler-de. Bularyň öz barlaýyş sistemleri bar. Nägile çynmy şeýle diýýär, ony tanýaňmy ýa Ol emeräk bolsa tanýas diýýäs, o şeýledir, ýagdaýlar şeýledir, kömek ediň diýýäs. Olaryň özleri psihologiski testleri bar, zatlary bar. Olary aňsat aldabam bolanok. O gyzam birinji neme sobesedowaniýe geçende eýýäm bilendirler. Ol ýaňky iskusstweniý nemänem derrew çykarýarlar o psihologlary, nemeleri kän bularyň elinden müňlerçe adam geçýär-de. Her ýylda. Her ýylda. Onuň üçin beýle ýaňky ýalan ýaşryk nemeleri aňsat-aňsat neme edýän däldirler. Aldanýan ýerleri bardyr welin ýöne. Ýagdaý şeýleräk Halmyrat. Entäk öňümizde bundan gyzykly nemelerem çykar. Üstümizdenem poh baryny guýup başlarlar. Goý goýsunlar, nä birinji gezekmi? Eýýäm men öň-ä terroristdim, indem mafiýa babasy boldum. Ýaňky bir bazara näme Yklyýew bilen bazary diýýämişinler diýýär. A sen sal, seň adyňam goýsun. A şo-da. Paragatyň salan bazary bar-da. Özem gorisbalkom haýyş edip saldyrýar-da. O taýda bir çagajygy Sumbar magazynyň öňünden geçende bir maşyn basyp kakyp öldüripdi. Gyzjagaz şo ýyllarda. Onnoň şo bazara gidýän ekenler-de geçip. O taýda-da debe bardy. Ýap geçýär-de. Onnoň şo köpri bir 20-30 metr ilerräginde şoňa adamlar ýaýdanyp, onnoň köçeden ylgap geçýärler-de. O-da ullakan köçe, ýaňky Atabaýewiň nemesi-de, on birinji mikroraýona gidýär. Ondan şolar ýalak sluçydan soň şu biznesmenleri ýygnap nemedende şuny parahatdyr haýyş edipdirler-de. Ýa Orazmuhammedowyň ogly Ýura gorispolikomda şo wagt. Şo neme edipdir. O Parahat ondan biz salma diýdik. Şo bazary saldy. Özem gül ýalak edibem saldy, gül ýalak edibem işledýärdi. Adamlaryň ýadynda galandyr-da. Teke bazaram men saldym, ýykyp. 31 günde aldym Teke bazary. Täzedenmi? Hawa, Teke bazary öň köne Teke bazary dagy, hä, sen könesini, täzesini gören dälsiň. Ýok, ýok, göremok. Durşuna mermerden, ak mermerden gowy bazar boldy. A oňa meň adym, biziň adymyzy goýanoklar. Ony agzanoklar. Aý ilçilikdir, gadyryň bilende tapylar Sapar aga. Parahat işleýärkäň ähli şu Mintorg, Potrebsoýuz şolaryň ikisini goşaňda-da Paragadyň berýän nalogyny ýa döwlete berenokdylar-da. Iň uly nalog berýän biznesmendi Parahat 96-njy ýyllarda. Ýöne Parahat ol komsomol döwründen bäri tanýan Sapar aga. Bu komsomol ol ýaňky komsomoldan zatdan neme etdiler, komsomol gutarda. Ýapyldy komsomol 92-nji. Hemme komsomol biznesmen boldy-da. Hawa. Hawa. Ana şolar ýalak zady indi tersine çöwürýärler-dä, indi mafiýa näme, hawa. Ýaňky senem bir çöp dik, seňem adyňy goýarlar. Bir diken çöpüň bolsa-da görkez. At dakjak bolsaň adamlara. Adjan edip aldylar. Bilýän, bilýän, habarym bar o zatlardan. Şeýle türmä basdylar. Şo nalog berýäň, gowy işleýäň, neme edýäň diýip. Hawa, şol. Orden bermän türmä basdylar. Hawa, hawa, Paragady bir ýyl türmä basdylar. Bilýän, bilýän, habarym bar şo Paragat. Ine, ýaňky bulaň propagandistleri ine şol ýaňky şolar ýalak. Azatlyk Radiosy Türkmenistanyň propaganda bölüminiň bir şu demesidir, otdeleniýesidir. Ol amerikanlardan pul alsyn, kimden alsyn demesin, olar ýalak nemäni boş goýanoklar-da. A içinde biri ýarymy neme düşýäni kändir, arassa şeýle nemesi ýok. Ýöne ine bulaň uly edýän zatlaram, ýa uly problemalar bar-da. Şolara degmän kiçi problemalary günde aýtmaly. Ondan ulusy ýuwdulýar-da, ses ýatdan çykýar-da. Ol ýaňky polittehnologiýaň priýomlary-da, propagandaň priýomlary. Ownuk-uşak zatdyr. Hä, o taýda ýaňky iti maşyn basypdyr, ýa otrawit edipdir, ýa-da ýene şoňa meňzeş zat. Bir Ol düýpli meselä hiç degýän däldirler. Ýaňky wawwaly zatlar bar-da. Onnoňam ýaňky biz ýalak ýaňky aýlyga durmadyk oppozisionerler bar, şolaram zondirowat etmeli. Meni aýda arada-syrada jaň edip salamlaşýardylar, menem salamlaşýardym, ýagdaýymy aýdýardym, demek, onnoň bu bu zatlar bilen işi ýok entäk o diýip şeýle raport berýän bolmaly-da. Ýok, dogrudanam ýok, Sapar aga, indi herki zadyň dogrusyny aýtmak gerek-dä. Şol sen ýurduň daşyna çykanyň bäri 25 ýylda sen bilen bir ýarym sagat oturyp gürleşen žurnalisti men göremak, eşdemak ýa bilemak-da. Sorag berýär, bäş minutlyk sorag bar, soňam iki minudyny goýup, üç minudyny gaýçy bilen gyryp ýazýar. Şol ýaly, seň seň interwýulaň. Onsoň ol otady bul adam näme diýjek boldy, düşnüksiz. Emma sen ine men bilen bilelikde şol bolan ýagdaýlary, geçen durmuşyňy aýdyp berdiň, ine halk bir topar zada düşündi, gördi. Ýöne elbetde ol seň ýaňky aýdyşyň ýaly ol spemi uklap ýatan ýaçeýkalar aýaga galmaly-da, nähilem bolsa. Ozal öýümize girip çykýardylar, indi-hä Pesinden 1000 kilometr tapawudymyz bar. Biri gelip bilenok. Şonuň üçin indi bermäge informasiýa-da ýokdur-da. Indi geregem däl. Olara informasiýa bermek biz ine ekranyň öňünde halk bilen gürleşip otyrys. Ine şu zatlaram indi köp görüp, ol gün bilemok gördüňmi, ýok, meň sahypamda indi gije turzup, dady-bidat biri awariýa düşüp öldi, hamyla. Indi daňdan irden jaýlanmaly-da türkmençilikde, musulmançylykda ýogalan bendäni saklap bolanok-da. Onnoň tomsuň güni yssy bilem daşary ýurtda. Maňa-da ýetim diýip aýdy, hiç kimi ýok. Şol ýetime janymy awaýanyny bilip, hawa. Menem şol ýa ala sarmyk ukuda şol dermandan soň bokurdagym agyryp dur. Nähilem bolsa bir käse çaý alyp bir iki minut gürledim. Ine, suratynam goý diýýärdi. Akgam gorkma diýdi. Men men başarýan bolsam surat goýman goýardym. Ýöne goýmanymam gowy bolupdyr-da. Goýan bolsam bujagaz kanalymam ýapjak ekenler. Daşa öňküler ýaly. Ýapmak üçin edýärler. Ýaňky öňki ýapanlaram şular. Men özüm aýdyp otyryn. Dawataň Nadyr Saidow diýýär. Maňa roly ugrady, ugratdy. Şu şulaň çekirdek kadry Nadyr Saidow diýýär. Nazar Saidow. Nadyr, Nadyr Saidow. Nadyr, aha. Ýaňky tatarmy, özbekmi ýa-da garyşykmy, özi orsýetde oturan ýeri. Maňa-da belki şol ugradandyr. Bilemok. Ondan men Özem Žadan barada, Žadana gygyryp sögüp neme diýýä-de. Žadan gurgul öldi. Ýok diýýän. Owa, bilgeşin edýärler-dä bu zatlary. Şony neme edip, o Žadana sögüp neme edip duran nemesini iberipdir. Menem seretmän goýýan, köpüsini goýýardym-da, şo wagtlar kän rolik neme edýärdiler. Menem indi ony goýbolsun etdim-de, sebäbi bilgeşin edýärler-dä. Ondan awtorskiý prawa diýip arz edipdir. O gyzyl bolup neme edip dur. Ondan men seretdim, emaýly bar. Gerek bolsa ýazan emaýlynam okadyp bereýin. Meň ýazan emaýlymam okadyp neme edip. Özä iberýärler, özem haýyş edip, ýaňky seni tuzduryp Gaýrat et bol bol diýilşi ýalak edip iberdiler-de. Sroçno goý ine göni hiç men seretdim gül ýalak diýip iberdiler-de. Hawa. Ondan näme üçin edýän ne ýaňky şol oglan şu biziň kanalymyzy ýaňky türkmene kömek etjek bolup ýapdyrjak bolýar. Dewata-da. Hı? Ýaňky Myrat Gurbanow göti düzüw bolsa, oglanlar bu edýäniňiz näme diýmezmi? Özem günde öz nemelerinde-de şuny obsujdat edýärler. Özem ugražat edip, ine biz ýapdyrys şony diýip. Näme Myrat Gurbanow muny görenokmy? Ýa o Kakamyrat näme diýýär, o görenokmy? Hä? Özlerini çatyrar. Hawa. Ne fakt bu ýaňky toslama zat diýjek bolýarlar-da. Toslama däl, ine özünden çykyp soraň. Serediň, Sapar aga, indi halkyň öňünde otyrys-da. Seňkinem şeýdip ýapdylar. 17, 18 müň nemäň podpisçigiň bardyr. Hawa. Ýeme diýjek bolýan zadym, biz Sapar aga şul adamlaň adyny hiç ýerde ne ýagşylykda, ne ýamanlykda tutan ýerimiz ýok. Häzirem tutamak men olaň adyny, tutjagam däl. Ýöne bular halys hetden aşyp çenden çykdylar. Bir syýasy göreşiňem öz düzgüni bar, tertibi bar. Bir öz opponentiň bilenem bir adam şekilli özüňi alyp barmak gerek. Bu o zatlardan mahrum bir tank ýaly şol ýeme-de ol gözsüz batyr ýalak bolup şu näçe üstüne sürünsek bular howp howpugyp gorkup bular busular gorkar hawa nämede jan ogul sen gelip gorkuzjak adamlar şular şu iki adam başarjagyňa topul sen waheý. Eý Sapar aga. Bular nirden, nirden çykan kadrlar, kim bulary beýtdirip akyl öwretdi, men-ä haýran. Ol biziň ýumşaklygymyzy bular gorkaklyk diýip hasap edýärmikä ýa adamkärçiligimizi? Haý-ho, biz olar üçin edemzok şu zatlary, halkymyz üçin edip otyrys. Eger şolar erkek diýip özüni hasaplaýan bolsa, köne zaman bolsa, köne döwür bolsa, başa-baş söweş bolsa gelsin, haýsy biri diýse-de kabul etjek. Näme biziň olardan bilegimiz kemmi? Ýa güýjümiz azmy? Gep onda däl. Bular halka äsgerenaklar Sapar aga. Bular halky şol bir eme ala sarmyk ýa ala samsyk hasabynda görüp otyrlar. Näme diýsek ynanar, näme diýsek çeker. Gurbangulyň diýýänine gulak asýan bolsa biziňkä-de gulak asar diýip, halky bir garynja çyzsa görenaklar. Görüp otyrys indi daşyndan seredip. Näme üçin bu ozal 28 ýyl aldanyp gelen halky ýene-de aldamagy dowam etdirýär? Halkyňam bir bölegi şoňa höwes bilen ynanýar. Biri ýazypdyr meň kommentimde Sapar aga. Indi ol obada eme ýaňky näme Nurberdi Gulow aýdym aýdýar bol bul obadaky toýy taşlap hemme kişi şoňa gidýär diýýärdi. Biziňki hem şo boldy. Indi o taýda biri bulardan owadanrak gürleýär diýdi. Hemmesi gürreý ota şo bizik ozal öwe alkyş okap oturan adamlar indi o taýda sežde edýärler. Halkymyz beýle-de bir hem ownuk eken, bir topar ýerde bir bir durumly bolaýmaly ýalyk bol. Bolýar, bize yrgyllap duran adam aslynda gerek däl. Biz muny men podpisçik üçin hem edemok bu zatlary, pul üçin hem edemzok, Hudaýa şükür elimiz bilen gazanýarys bu zatlary. Gara zähmet bilen. Ýöne ol beýdip adamlar bir nähili aýdaýyn bir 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 durumly hereket edilmese boljak zat ýok-da, Sapar aga, bir bir adam bir öz durkuny saklamaly-da. Men, meselem, şol 30 ýyl bäri şol diýip gelýän parlament respublikasy bir tarapy-da eýlägem gyşaramok, beýlägem kimler bilen bile bolanam bolsam, bileleşip işleşenem bolsam, garşy duranam bolsam. Bir adam bir bir öz ygrary gerek-de içinden, öz beren karary gerek. Şo ýoluň geçmelimikä diýýän men. Ol bir gün men aklar bilen, bir gün men gyzyllar bilen, soň ýaşyllar bilen. Hemme ýerde-de şony. Ýok, adamlar biraz analiz etmäni, agy-garadan saýgarmany öwrenmeli. Iň soňy karar berjek halkdyr. Başga hiç nemesi ýokdur. Siz bize-de ynanmaň, hiç kime-de ynanmaň. Siz ýöne analiz ediň, agy-garadan seljeriň. O siziň nemäňizdir, borjuňyzdyr şol seljermek. Ýa 95-nji ýyl, 94-nji ýyl ine edil şu ýagdaý ýalak şeýle allandylar-da. A ýene-de allanasyňyz gelýän bolsa, baş üstüne, ine karar sizden. Siz seçýän siz. Hawa, biz hä özleri hökümet gurjak bolup, hökümeti ele geçirjek bolýar diýýärler-de. Şo hökümet gurulmasy size-de açyk. Kompetensiýaňyz bar bolsa, şo taýda egzamin ýalak neme geçýär, özem ýaşlaň özi alýar ony. Hemme kişä açyk o gapy. Syrtyňda gaýratyň bar bolsa, bilimiň, sowadyň bar bolsa, sen kimdigiňem bilenoklar, ýöne soragyna jogap berersiň. Ondan ýene-de ikinji etapda ýene-de soraglar bor, oňa jogap berersiň. Edil ýokary okuw jaýyna girilişi ýalak, ondanam beterräk. O seň hemme zadyňy Bir zadyň bar bolsa, metodlary bar, ony çykarýarlar. Gabat gelmeseň gelmeli däl. Sen hökümedi liýakat diýip bir zat bar-da. Ýöne türkçe bar, türkmende şo sözüň manysam ýokdur. Ýaňky kompetensiýa bolýar-da. Neme ýaňky hünäri ýaňky türkmen nemesinde aýdaňda, ýaňky elinde bilimi, sowady, ýeterlik derejeli tejribesi, hemme zady bolmadyk adamyny hökümet şolardan sowatsyz adamlardan bolanda ine bolýan zady görüp otyrsyňyz. Siz haýsy partiýadan bolaňyzda-da, haýsy nemeden bolaňyzda-da hökümetiň bir býurokratiýasy bardyr. Tehnokrat nemeli. Ol men partiýaň çleni bolany bilenem oň o taýda seň sowadyň nemäň bolmasa bolýan däldir. Islendik döwletiň şolar ýalak ýadrosy bardyr. Dogry Sapar. Hawa. Şony ne halk şu halk hereketi hiç partiýada däl, hiç zadam däl. Şo hökman bolmaly. Siz kim diýýär saýlar? Biz saýlamzok. Siz kompetensiýaňyz bar bolsa geçdäň senem goşul. Biz şoň egzaminine-de gatnaşamzok, şolaň hiç biriniň adynam bilemzok, çyn atlarynam bilemzok, niräň adamsydygynam bilemzok. Hemmesem ýazyşma, nemetme, otaga onnoň personal neme diskussiýa gidýär-de. O-da biz bilen däl, öz aralarynda ýörite nemeler bar olaryň. 100 adamdan 5 adam, 10 adam geçýär. Hökümet işine şeýle hem bolmaly, ýöne bir köçeden ýöräp barýan adam çagyryp, men saňa wezipe diýip bolmaz-a. Sen maňa ýaraýaň ýa sen meň obadaşym ýa tiredeşim, o näl gürrüň bu? Ýa sen pylan partiýadan. Hawa. Şoň wekili ýok. Halk hereketi halkyň özüniň özüne gerek döwleti, hökümeti, parlamenti gurmagy ine şondan ygtybarly zat ýokdur Sapar aga. Şeýdip biz türkmeni täzeden dikeltmesek şu döwleti bize başga ýol ýok. Dogrudanam şo täze Türkmenistany şondan başlamaly. Ýok, oň soň içinde partiýa-da gurlar. On partiýa bor, saýlaw bolar. O saýlawdan çykan nemeler özüniň hökümetini gurarlar. Ýöne geçiji hökümet bolmaly-a. Elbetde. Näme sen Gurbanguly gideni bilen täze parlament saýlaw geçýänçä bir halka bir çörek bermeli, o döwleti biri goramaly, o döwlete biri hyzmat etmeli. O döwlet beýleki döwletler bilen aragatnaşyk saklamaly. Biz üzňe ýaşap bilmeris-ä bütin dünýäde. Eger şo bolmajak bolsa onda bir adam o taýda neýlesin ýa iki adam ýa on adam. A kim ynanmaly hökümete? Bizem aýtdyk, ýaşlar ynanjak. Ýalňyşsagam şolardan ýalňyş. Eger ýalňyş bolsa, üç aýdan soň parlament geler-ä öz ornuna. Onda aýyrsynlar, biz siz bize gerek däl, ine şu taýda sizden gowy işlejek bar diýsinler, saýlanan deputatlar ses bersin. O taýda menem çözemak, ýenem biri, başga birem çözemek. A sen-ä asla barjak däl diýdiň Türkmenistana. Ondan bular nämäň dawasyny edýärkä? Bärde kürsi dawasy barmy? Men gaty haýran galýan. Şo bir zady aýlap otyrlar. Men parlament respublikasy diýip getirip tersine goýýar. Bu prezident boljakmyş. A ýok, myş ýok. Maňa gerek däl. Haram bolsun şo wezipe. Men 30 ýyl Özem ekrandan diýenoklar, ekranyň aňyrsynda personalno şu aktiwistler bilen ýaňky Muhammet Düýeçem gürleşýär, eýleki ol çokga sakgal adam tutasym gelenok. Mafiýa mafiýa babasy. O-da gürleşip, ine şular ýa Türkmenistany öň göterip gaýdan adamlar diýýär-de. Öň. Ikimize-demi? Maňa o mafiýa o bular şundalak o näme diýip şolar ýalak gürrüň edýärler ol oglanlar aýdýar-da maňa. Ekranyň aňyrsyndan ol demede däl. Bulaň personalda hemme kişi bilen hem gürleşýärler sypdyrman neme edip. Agitasiýasyny her tarapdan. Aý goý etsin. Ýok, size bize ynanyň diýip neme edemok. Bize ynanmaň. Ýöne özüňiz agy garadan seljeriň. Şo ýeter. Biz özümizi aklajagym bolup duramzok. Ony iki sözlem bilen hemmejesini neme edýäs. Gerek bolsa. Şolar ýalak Halmyrat bizi ýolumyzdan sowjak bolýar, ýöne bu zatlara kän üns bermäli, işimiz bilen bolaly. Ýokmy sen şo şo taýda interwýu bermedik bolsaň menem bu o soraglary berjek däldim. Ozal biz ikimiz diýipdik-de şu şular ýurda barýança goý edenini etsin şular öňde-soňda şulara ynanyp oturan halk ýok diýdik-de. Ýöne bular indi men görüp otyryn analiz edip indi bular hemme öz içini açdylar, görkezdiler özüniň kimdigini hemmesi. Bolýa. Indi görkezmeli bolsa indi bizem halkyň öňüne çykyp indi aýtmaga hakymyz bar-da. Ýok, maňa öňdenem neme diýerdi welin men ýok, gerek däl diýerdim-de. Men näme nemämiz bar. Onnoňam şol ýaňky žurnalistlerden gaçyp ýören ýalak neme neme imaž görkezjek bolýarlar-da. Ýaňky gorkýan neme diýen nemämiz ýok, ýöne ýaňky Sorag berýän kim diýip sorasana şony. Sorag berýän. Rahym mesele sözläýin. Sen ýalak žurnalist bilen Ýa elim berip salamlaşjak adamam däl siz ýalak ýöne sen žurnalist bol kim bol ilki bilen adam bol adam bolsaň biz üçin žurnalist haýsy bolanda-da ne düýn men hiç zada taýynlyk göremok isledik soragyňy ber diýdim isledik soragyňy hiç nemesi ýok. Bir sagat 45 minut eken men. Men 3 sagat gürleşdim, onuň ýaňky bölüp bölüp goýarda. Ahaý bolýar. Bolýar. Onda näme şu ýerde şu günlükçe tamamlaýyk söhbetdeşligimizi. Bolýar, bolýar Halmyrat. Bir sagat gürleşipdir. Bolýar. Şonuň üçin indi menem indi ýene bir ýarym hepde, bir hepdeden soň menem çykyş edip başlajak. Şu meseleler boýunça men şony şol oktýabr aýyndan şu güne gelýänçä adamlar analiz eder ýaly menem bereýin ähli maglumaty. Goý onsoň millet özi ölçerip döksün Sapar aga. Netijäni halk çykarmaly. Biziňki diňe aýtmak. Onsoň halk özi saýlap alar gitjek ýoluny, gitjek ugruny ýa işleşjek adamsyny. Bize ol gollap oturan goşun gerek däl ýa tarapdar gerek däl. Biz tarapdar diýip çykyş edemzok. Ýa men-ä şu tak gelemok tarapdar gözläp. Ýeke bolsagam, iki bolsagam, on bolsagam şu ýolumyz bilen gidip otyrys. Ine 30 ýyl bäri ne eýläk, ne beýläk. Ýöne adamlaram özüne gerek ýoly saýlap alsyn. Ýöne bilsinler erteki gün şol döwlete nähili gülleň halka nämeler garaşýanyny. Şol jogapkärçilik indi halkyň boýnuna bor. Ozal görýäňmi indi şol 30 ýyl mundan ozal bolan zatlar indi meň neslimiň ýa biziň ikimiziň neslimiziň üstüne atdyrdy. Indi siz zat etmäniňiz üçin biz şu güne düşdük diýip. Bolýar, biz ikimiz şo nesiliň adamsy ýa şo nesiliň wekili. Şol döwür işlän adam. Ýöne biziň näme iş edenimizi bilmän pylan zat diýýär. Bolýar, onam göterýär. Onam çekýär. Ol biziň nesilimiziň günäsi boýunça şu günki şu günki nesil hany eme Türkiýede onda-munda ine çaga eklemek üçin güzeran görüp. Ýöne biziň nesilimiz diýenimizde Sapar aga, giňişleýin alamyzda, olaňam ene-atasy şoň içinde-de. Şeýan men hiç haçan tarapdar däl bir adamy öýkeletmegiň ýa oň bir ýüzüni almak ýa bir bular bir bir gelşiksiz söz aýtmak. Ýöne olaram oturyp düşünmeli-le bir topar ýerde. Bir iki ýaşuly öz boýnuna alýar ol şol nesiliň günäsini. Biziň hem ene-atamyz şul ikisiniň deň-duşa. Ýa bir ýaş, bäş ýaş uly ýa kiçi tapawudy ýok. Ýöne şo döwür olaram hemmesi ekabyr adam, SSR ýykylanda. Näme üçin öz hak-hukuklary üçin göreşilmedi diýen sorag bardy. Bolýa, indi geçdi 28 ýyl, indi jebir-jepa bilen indi gördük, indi gorkyň öňünde dur Sapar aga. Bütin halk bolup, millet bolup. Indi bir netije çykaraýmaly-la halk. Bar, netije çykarjagam bar, görüp oturanlaram bar, şeýle bir ýiti zehin ýaşlar bar, maňa ýazýan zatlaryny görende durşuna bir filosofiýa. Bar, Sapar aga. Ýöne olar köplük däldir. Ýa köpçülik şularyň diýenine üns berenok. Hatda şu ýaşlaryň ene-atasam şularyň diýenine kän üns berenok. Sebäp olar şo gorkuzylyp ýaşan nesil, ondan aňyrkylaram gorkuzylan, Stalin döwrüniň tutha-tutlugy, oň öň ýanyna basmaçy diýip atylyp guýular dolduryldy türkmenlerden ýaňa. Gaçany gaçyp gitdi, galany galdy. Biz şo nesilleň dowamy bolup durus. Nädip şu taýdan biz baş alyp çykmaly millet bolup? Ýalňyşman. Ine şo ine ullakan syýasat, ine şo ine bir bir gaty uly düşünje şuňa eger halk eýerip bilse. Ine şony arzuw edýän adamlar her biriňize. Bolýa onda watandaşlar sag oturyň gijäňiz rahat bolsun Sapar aga sizem sag oturyň ýenem üç dört günden nesip bolsa Sag boluň ildeşler sag boluň saglykda görşeliň.